Näme soragyňyz bar? Arkaýyn sorap bilýäňiz. Ben korkutumam beni gider zaman. Yok sen kardeşim ondan ötüy. Paraşuttan korktum yani. Aytenle tanıştırmadım ama bunun sonra geçip gittik men öldüm. Meylis kaldım. Sen doğru ya. 45-50 ýaşdan soň gezmän planlaýan. Siz näme diýäňiz? Meýil sagan kandyrdy çykýar. Salam dostlar, doganlarjylar. Ene bunem onun mundan getmeşiňmediň bugünkü mihmany Eýran döwletinde ýaşaýan we aňarda işläp ýören ýyleşimiz Meýlis agamyz. Nesip bolsa, häzir internetden jaňatsak Meýlis aga, soň sizden gelen soraglary bile sorar. Onda gittik. Selamun aleyküm. Wa aleykum salam ağam. Ya salladın ne? Görüşmediğimizde de kalma. Oldu yani. Ahir duşustray. Aytmadan ne oldu? Daha kilek oldu. Benim kan ne olana olmalı. Ne suçudum koptu hatta. Sen bana görüşme kıyına düştü. Ay. Yani kıyınçılık bilen görüşülen zat qat gowalar abi. Belki olmalı. Taçlar küçük o başka kişi olaydı. Tüys Eýran stil ettiler öyle. Ay daha sorsun da. Ay baran yerinde mi olmalılar ya? Şu nereden o ya? O mu yani? Öyle. Ay benim iş mi okul mu ne? ay şu an öýde karantinada. Yani. Bilýänsiňiz bärleri. Entegem çıkan bakma karantinle. Çıkıp başlandy ýöne işler datar ýoşaşdan başlady ýöne okuwlar duran şu an. Online da okudýar internetde. Karantin aslamıyor öğrenmesi yani. Öyle Allah sonra tedariklerden görür yerler o İran bu işiyle mi atı virüsün onyarak olmadı var. Türkiye tuğrunu restoranda da şeyde maske dağıtla oturmalı yani. O yaşmakta geldiğinden kaynından yaşınıp bir yerler abi yani şu yaşımızı öğrenir. Sonra maske zunlarla bir yere yapmalı. Sonya değil ya, on ýany bärden marada atlaýken on ýany ünserlen o. Menem näsiz bilýäňiz Instagramda atan iýderleýän. Tamam. Bu yani Minnettar. soň töwereme näçe ýurdu gören tejribeleňiz eken, soň işläp ýördiňiz Eýranda. Tamam. Ondan biz ýalak ýaşlara, sizi görjek ýaşlara matlatyňyz bardyr, tejribeleňizden aýdyp berersiňiz diýip şuňa töhfetde geçiräýlidim. Yok havol filanlar. Ne degenlerdi? Ne aşuňa burluş aýarlar. Asıl näýläýdi bir oni muni iş hakynda boldum, başgalar hakynda boldum. Ýa aýdyp berler geçsin ýa ýaşolar olur sorsa, öldüm gowar ýa aýtman. Kawa köprak ýeňişin böyle para uzak gurulaýan wagtdan bolýar ine. Onun geçirsiniz de gelecek yaşarken uzak dinlemeni ya uzak okumani haranoklar yani post koysam uyurak olsa okumani yaptım ama kısmız ödüm naydık geçerler rahat diyarlar bile yani onun kahvaltı diyarlar postolarda uzayınca koy insanın uzayınca ödümünü koydum posta sırdırıyan olsun meselemiz yani. Onun kısmı aydık geçirecek oradalar ya. Nereden aydayım öyle ya? Yerde orada burada duyurlar ya. Yardım olun son kadar olurken yardım olun internetler tuğuyla. Yargılaňyz arasynda gürläňiz adydaňyzda perkoljaýsa tigirleýäňiz ondan. Mene görýän dowamly. Arasynda oýnatmanem hala ýasdy. Diňe gaşar gelip görüm. Dokda arasynda oýnandy. Şuýanda ýygyrdım da görýärmi? İlk uğruna bilmedi, yani kakarcana adam öyle atlayamışlar. Son tanışacağım bunu yani prikol oldu. Ay mende de var ola. Aynı ben sen ya rakam belki yok olmamak mahvolur. Doğrusu.
Sonra uğraşalım diýerler da, we film ya daşyny moşun ya, gaharzany barym derken men deýdi däl o ýerde daşyny demek görme. Gaharzany oýun etmäni hali ya degişmän, muşmän dogry. Ýöne ýerinde bolsa da ýerinde. Değişmesem yaşasak oradan gatı kıyınır var. Ay o näme o bir gowun bir ýürek bilen açmasam kim bilen açsak bolmamy. Näçe ömrümiz var gaharlan geçirer. Nedir Tamam, rahat. Geçen men Instagram'dan şunlara bet ağamız var, şunlara Eýrany işläp ýör. Tam näçe ýurdu gelen näme soragyň bar. Arkaýyn sorap bilýär. Ben gorkupym mergiden sorap. Biznes bordun, Türkmence sözi bordun, ondan teknologiýa bordun, näme zatda soraň diýdim ben. Tam şunlara soralar ýatdyrlar. Menem olaň içinden taýlap aldym. Ondan şu soralardan başlaýaly. Başlaýaly. İlkülen salamu aleyküm deyipdir. Wa aleyküm esselam. Nädip öňünde maksat goýmaly deyipdir. Nädip öňünde maksat goýmaly. İlkülen maksadyny seçerli. İlkülen özüni tanaşak bolmaly. Yani içki dünýä bilen näle ölkeler bilen dost bolmaly ilkülen. Näme içinden dinleýän, özüni dinleýän, daşyndan ilki öz içini dinleýän. Nämeler isleýän, nämeler halaýan, nämeler söýýän. Mesela bir biznesmen bolsa gelýär, biri asla sunma diýişýär, bir aktyor, bir başy, biri biri mesela spor, biri kuş goýmasy gelýär, söýýär şonda. İçinden ölkellerden hemme adyny dinler, ýüregiň sonunda diýär, şu jaýlarynda ruh diýip oturýan ýerim şu diýär, bilen opçyny ýaram döşmüşsü. Alymdan gelen netijesine göre şu jaýlaryň hem işe aýdýar. Şu beýni bilen baglanşyk diýer şu. Ýürek diýerler, ýürek diýýän zat nasos. Ýöne ganaýlap durýar. Şu içki dünýä, içki ruhum bilen azy bir ýerde bolup bir oturyp gürleşsin. Gowda etsem aýdýarmy? Şuna ýaman daş etdim bu ýüregim galsyn. Erlet zaten etsem aýdýar, men sana näçe diýerim, belirgen men şunu çüýnetdim, bunu çüýnetdim ölçümde. Özüm atlat edip, onunluk, seninunluk bilen, onunluk bilen, içimdäki meylis diýär de ama meylis uzar ýere kime näme diýsen diýber, o ýalnyslar şereket etdim, o indikine berkirek bolsa, onu rahat etme. Şo içimdäki ruhum bilen bu gürleşenden soň esasy söýýän, gowurýan zadyna ýykdym etmek. Söýýän, gowurýan zadyna ýykdym edenden soň men o düşünjän iň gowusyny etjek bolmagy açyklaşmak. İň gowusy üçin ondan maksat dörer bolýar. Ilki o ýyldızlara ýetmek kyn aslında. Şunu kör ýyldız alaýyn, ýani aýa baraýyn diýenim bilen. Batkanjak. O aýa baraýyn diýip maksat goýanyň bilen näçe bökýän aýa ýetirilýär. O insanyň razşawaňa diýär, ortalar gowun geçkinlik, gowun çökünlik bolýar ýok bolsun, näçe taşýar. Mesela şu an aýa uçup bilýän bolsa, mesela ýokary çıkıp bilýän bolsa da, kosmosa da gidip bilýän bolsa, iki başdan geçecek bolsa, mana düýnüň ýalanmasy urudy oturdy. Gelecekde kim seni meni pulum bar bolsa urutjak. Arzum şo bolsa, näme bolýar, men şonu çykjagana esasy maksadym, men ýer şaryndan çykjak, şu kosmosa uçup ýalanmasyň zadyndan. Yani uğrayan raketası. Ýöne sen kardeşim ondan umurtuy paraşutdan böküp görülýärmi? Onu maksat goý. Ilki beýgrek jaýyn nefesinden aşağı seretmäni maksat goý. Uli Eyfel'e başyny diýdi, Türkmenistanda 3 aýak diýdi, Tehranda mesela burjumelar bar. Şolara çykyp aşağı seretip gorky ýok, o ýok, arkaýyn hereket edip bilýärmi? Ondan soň parasailing uçup gör, güplü, denizin üstünde aýlany, onu maksat goý. Ondan soň mesela başga paraşutdan böküp gör, samolyotda. Men arzum, конечно, kiçilikden arzu ederdim şondan bökmäni. Ýöne ni boş gorky urudum.
yaşım oldu, çok korku geliyor. Yitirmeyene bir tutur lazım, ama bir zat olsa ilimde çağır, şuba ama doğru ol. Kudaydan geliyor, hem medat ölümüm, onun gelip böken bir durayım, yıkılıp oluyor, adım değil yani içinde bari o, korku oyun yani kendi yaşım olsun. Diyeceğim, bu etken adına adam yıkkın etse, onun maksatları döre oluyor. Ondan sen yani maksadını koyuver. İn birinci şondan aşağıda. Bärden agryp gitme. İn mesela kosmosu çosun gelýän glaw maksat koýarsın, şondan aşağı syrip gaýdan. Ha men mesela maýdaýym 30 ýaşynda kosmosu şu. Şoň etmek üçin näme zat gerek? Fiziski näme pagatok gerek? Finansiýa näme pagatok gerek? Hemmesini sallarlar şondan bärligine plan edip gaýtsan bolur. Ýoksa şundan masraf plan etsem hem ýaltalym, hem mesela mola şunuma göre planlaýan. Aslında en son geçecek adamın fikirlenip şonu gözüne getirip şon keyfini duyup bilsen, näle vizualını duyup bilsen, gözünde diýär Türkmende gözüne getirip şonu görüp çuwstuw edip bilsen, ana onda maksadyny ödürýär. Men şo keyif, şo adrenalini almak üçin nämelerden şondan daýy gaýdam. Ýokardan aşağı. Aşağıdan ýokaryp barsan, mesela 10 şaka minimleri bolsa, 3-nji, 4-nji şakada ýaly, kosmos okmanmaýdy ýa boýan. Ondan biznes, aktörlük hemme da şu. Yetjek derejäni tutýar, toçka şondan kod alýar, şondan telediňe gaýdy. Doğru, şonda gaýten men tanıştyrmadym ama gönüm sonra geçip gittik, men özüm meylis adım. Kän zoralýar, şu zora, şunun zora durdur. Kimsen ýa bir gün kimsen bir gerek nemede primoy efirde oturuyor, kalan iyiydin şonu yani tora koyan o program. Kimsen benim yani o akağımdıma yok olsun adım familya ama yadırgı diye eğer doğrudan iyilerle yanmasın şu tora olurken kalıp geliyor. Ay yani sonra bernem ederi var yani bilesin yani nirede işleyen teada ilerler başladım juniorlar burada çıkıp kimsen bileyim yapıp kapıyın ağzından kaçılanla değil yani kimsen değilse planı ayca ondan açacağım yüzüm görünüp durun orada adım familyam yazılı oldu. Son için gördüm aslım Türkmenistan'ı Aşgabat, Akal esası o Aşgabat, Akal'da yaşat mesela okulunu Türk Üniversitesi'nde 2003. yılda oturdum. Şondan berim aynı şeyde aydanda 20 yıl berim telekeçi İran'da da 10 yıl İran bilen iş geçtim. En sonunda da son yıllar 2010'da bärik işe çağırdılar, iş geçen firma gelip problemler verip giyinecek, kolyas, esenli yurtlarına emmesini giyecek, kolyas giydiler. Uğrum, işletmeci, Türkçaydan da Türkmencesi öğrençiliği dolanır mı? Öğrençiliği ve sevdan dolanmıştı. Şimdi dolanmıştı, benim Türk Üniversitesi'de okudum, sen Türkiye'de okudum, dolanırcı ya dolanmıştığın aydiyam olayım, bura tersirek geliyor Türklerle. Eğer Türkiye'de iş auditoriyanın var olsa deyip aydiyana işletmeci, İngilizcesi manager, management kunar boyunca manager kârın eğisi, Türkmencesi öğrençiliği ve sevdan dolanırmadık gibi yani. Bedircan Nilyan, Ilgavasyan YouTube kanalı. Türk kanallarının arasında en hayretlen kanallar. O hayırlar olsun, o var ama. Eskiden şu an İran'da Türkmenler boşsanlar da hatan sarf etmem mümkün. Derdi var, YouTube ya İran'ın gördüğüm nemesi var mı yani? Şonunu çok oturuyor adamlar. Yani dil adam Türkmenler İran'ı. İran var mı o değil mi? Köpçüktün, Röpeyent'in var yani. Ondan sonraları devam edelim. Näçe döwleti gezdi we näde başardy diýipdir. Näçe döwleti gezdi, näde başardy. Men
hem gelen yurtlarını kasaplasama 20'den olur. Yani tek görünen ağırlığı 180'den olsa, 190'dan olsa gelecek inşallah gelecekler. Bölümden kaydışımdan gelmeyen olur yani. Yani görüyor tögelenişlik gidenden ma yani maçlarından yekörün iyi süren giden yerden ma yani maçlardan ay karalar baydak koyunun nesi 17 mi 10 nesi 10 ya. Olur yani içinden tutuş geçenden beri bir şehir ya yarım şehirlerden 4-5 şehir. Oca geldiniz ha. 3-4 şehir görün. O görün yurtlarının baydağını koydu. Hatta terhep yakasına girip çıksanın olsun, o olsun, bu olsun. Olur gördüm, kasaplanmakta yine gelmedi, ilah, olur, baydağını koydu. Ay, bu bağımız o 15-16 milyon gibi şeyler. Hatta onun girip çıkanın 20'den o var. Nerede başarı değil, diyen olsun. Ay koşun kurtulmayı gidilir yani, kamancı olsun. Orada okuma gitmeli, işim Bir iki karar vermeli, tamam benim gereket de hiç gelenencem olsa, ondan gelenencem olsa, kırılayan, görüyen, haysi uyku, görüyorsun, internetten görüyen, o gelip olacak yerlerini görüyen düşen. Şu yıllarda zaten o olacak rahat değil ya, onun planlaştır ya, onun göre ya. Şu sonra boyunca doğduğundan mümkâri var, geçen yıl şu an maşini turu öbür argoyu gördüm, geçen yıl çıktım, onun barın yurdumda maşinda arayanlar, gelen yerlerine oldu, maşinimle gideyim, yol yürüyüp aynen giderim. Gittim var ettim okup, dosya olanlar vardır sonra ya, ne olmuş ya? Nerede geldim, hayır geldi ya. Emniyetli olsa, bezapaslı olsa ne yani? Mesela uç yok olsa gidersin derdi yani. Yok, neydim nerede takacağım o bir adam ya. Hayır, o yol neydin diye. GPS tıkbalar var yani o teknoloji. Üstü internetin her yerde tut ya. GPS koyan internet çıkmadan devam eden programlar vardı yani. Offline yaldaydı o 2 yol internet tükenleri. Ay gezdim derdi ya onun. Pozitiv nastroy olsam öngörü problemleri çıkıp durmak doğa çıkıp. Bana yani dilimden dirsem olmadı. Mesela sonra yani ideyen tak ya. Kara maksadın gelmek olsa herkes işimiz ya esas maksadın gelip göreyim neysen uğru yol takıl ya. Böyle gezip görsün diye. Onu başlayalım sonra. Şimdi şey arasında kesip sonra aymasam yine olacak temada çıkıyor. Ne gördüm ben mekan, ketmeyin yani ara. Bir de karışsan. Bir. Reklama gidecek diye boşta mı aradın mı? Reklamlardan sonra devam eder. Zat deyiptir biri. 45-50 yaştan son gezmen planlayan. Siz näme diýäňiz deyipdir, sizin pikiriňiz soratdyr. Yanlış diýerdim şu. Yanlış diýär. Şugunumuzdan başlayalım. Şugunumuzdan peýda. Çünkü näme başarsa ýaşazam belli däl. Her kaydışım ýaly mentalite. Yo, birinciden ýaşazam belli däl. Tiroljum belli däl. Şugunumdadyr, şugun görjek bolmaly. Her näme bolsa gezme, otur, diýinçan, gyzyktap, ılham joşur. Her näme bolsa, ya mesela sen gowurýan bukülele çal aýdymaýt bilýärmi? Bir pozitiv bu taraftan özüni bir durmuşa bermeli. Tir ýaşaşan, ýa tir turjagyn belli. Ol bir. İkinciden gardaş käwap diýerler, ay pul ýok. Gerekmeli, ýa pulum ýok. Özüň görýän arlanrak ýagdaýda da gelip bolýandan bilýärmiň. Gelip berýän sen sana düşündirmem. Hatta ya otostop bilen gelip bolýar, otostop berip bilmesen barca atelyň, munim ya avtobusyň biletden arlanrak tapdyk we internet össe arlanrak şekillerde gezip bolýar. Ýöne bir zat bar. Häzir barasyň bir ýeri pulum ýygnadyň diýerler, tapdaş evler şeňi işlerim bar, evli ýaşda pensiýa çykdym, işden çykdym, boldy, pulum bar, maşyna ýok, maşyna. Gelir dünýä görýän görürsin. Yazarlyk tapmaz. Ya garlyk gelir.
O dağın ötesinde o uğurdu peyzaj ya yeni bir dağ ya mesela yağdı ya bu piyada çıkmalı da sen tarlanın ya cuvanın yeni yeri ya yeter olsun gezdim mi olsun gezdim galiba bol attım görmeyecek olsun paran yerinde yani gördüm abi bu tayları seyrettim her şurada dedi burada görün ey oldu yol bayıttı ben Koytunlar'a gittim ulağı da çek ya oyun aydın Koytunlar'da şu dinozavurdan ayrı izini görürsün diye. Koytunlar'a gittik, diyeceğin yarın akşam arabardık, koğuruna attık, koğuruna ay oturduk, vardık, diyeceğin yarın için oturduk. Ertiyle gün kızmakla şu tayları görüldük gittik, koğuruna buldu olmuş, bunda tandırlama vardı benim. Bu diye gitme diye, görürdük at yok, bunun yarım metre piyade dağını yok olsun, yoruldu. Şimdi o çotayda yaşatlarım ne görür ya, büyük kuşuklar yoktu. Ben neydim o Aşgabat'tan ömür argıdık gördüm Koytun'u, görsem şu dinozavurla ayağıydım, görsem çolong yanlarıydım, elim koyup dağıldı, bu suğu talsam yağdı ya, görmezsem armağanına gideceğim onu. Yo yağıtı yolundan yartım kaydasın, yok ben çıkarım gidip çıktım. Çıktım yönüne, giyici atılan bunu, iyiler tutkudulan bunu yağdı, onlarla onu basmancaklar yok da dağın yoldasında göret gidiyor. Bardım o yitip var yani ayağıydı, kaç yük kuşuklar derdi olsun. Yönü gördüm de ben, vururum dünyası vuruttan seyredin yani, şu tabaranı oraya gördüm işte. Yönü 50-60 yaşta giden ortadım, ben şuna çıkmadım ya, çıksam kötüne gidelim. İşte sağlığımı belki pazarlar ettim. Çok şu 50-60'a şimdi karışmasın o kim zor yani oldu. Ertiği gelsin, doğru, maylansın bolmanına var, potro da aylansın, ekinlikinin için aylansın, Aşgabat'ta yaşayan oldu, Aşgabat'ın doğru gelip bastırın, İstanbul'da yaşayan oldu, İstanbul'un doğru, var kâne doğru. Görsün, gördüm, abnavliyat sevdiği adam, terdim, emmidarın, beynin, dağın, arasları ya gezmek. Benim için yine şeyler, benim için yine şeylerdir, terdim evet. doğru. Yani bu videonu görüp sizi Bilmeseniz geçin. İnşallah. Bilmeseniz geçin diye geçindik ya. Polisiler, Direm, tuğrama qattı bileti gelci ol sorattırım. Meyli tağın çağıları mektebe gidiyorlar mı? Ya da gitmeyen orada ne için ettir? Dedi ilerleyen bir yardım olsun kimin soru yani. Sizin takipinizden takipağına mektebe mektebe gidiyorlar okuyorlar. Doğrusu İran'da Ors mektep okuyorlar. Parsani, şimdi şu yıllar Tomskani kurulu 3 ay koyduk. Gramatika sağlığına uğraşıyor. Aşgabat'tan kayıtmaka buralar kursa katmadılar. Harp yollarlar tanımanın dronotlar oluyor. Neler gelişmedik yağdaydı. Ors mektepte okuyorlar. İran Ors mektepte okuyorlar mı? İran'da bağ Ors mektebinin ismektebi. Aşgabat'ta da Ors mektebe okansanlar o Ors mektebe salındı. Dilini bilmezsenler. Yani dili uğraşıyor. Türkçe biliyorlar, Türkmençe biliyorlar, Orsça biliyorlar, üçsünde bol svobodno guruluşuyorlar. İngilizce patlı tuttular, yani onun mektepte uğraşıyor. Şu alttan öğrenseler. Parsanın paralelini öğretsün, 5 dil buluyorlar. Özünün şu 5 dil bilsen, çağırların şu 5 dil bilse, bol bu da ben şu 1 bilsen, dünyanın iyiresine gidenir. 5 tane dilin içinde öğrenmem olmadan öğrenmem doğrudan. Daha bir Türk var. Yani bu var, korona olup yapıldı mektep. Yani onda da online okudular öyle. Şimdi Thomas geldi, Thomas kanikula çıktılar. İnşallah sen sağ ol, o katmazsa. Ya hiç aklımdan ben bir Türk vardı. Hiç dil bilmeyen, dinle Türkçe'ni bilip, Aziyan hem yurdunu geldi dara. Onu son yana gelen olsa, öyle sorup geldi. Senin 5 tane dili bilse daha sağlar ya da fark ederler. Bu belirgin ne de üstüne teknoloji, üstü Google Translate, sesli tercüme ediyorlar, kıyınçılığı yok internet. Hiç dil bilmesen hem internet olmasa da... işletçegen olsa gerektir. Hiç dil internet olmasa da etaatlı dil, beden dili, hem meksin bilyen dili.
Onu bilmesen başladı. Gerek dedi. Larlı biliyorum oldum. O ne? Ha. Kâvırlatlar o jestler var, sen beğendiğin oturma. Her yurtta yıkıştı. Qo'y jestler başka yurtta elbet bolýar. Bedenli bir zat diýjek bolsa maňlaýyna elbetde rahmalym menim serasat bolmaly. Men öwrümde bolan stuçulum ýeriýär, etmäýin, bäzi wagtyny alyp oturmaýyn. Bolýar, açyk ters gelýän many zatlar bolýar. O herkes. Şoň üçin bedenliler bakýar, öwrükde ýöneler meli diýsen, olany mejnuna roddy. Näme? Yekete. Dünya yüzünde şoň larlygyny bilsem, ýöne sen baran ýerinde hemme kişi larlygyny bilip duranokda, o ýolda. Larlar bilen uğraşýarsyň. Bulla çağalaňy hakynda soransam, şundan sorandyr. Siziň Instagramda diňe aýlanyp zady bile gidýäňi-de, ondan bul haçan okaýa, haçan da okuwy gel atyp kiredendir. Ýetar, onda da näme kanyokly zat diýýän. Enta görsünüz ýa-da dogry. Şey diýjek. Ýok. Şuňa sorady görgen bolup bana şey diýjek bolýar. Men diýen, bir soru berdi o menden. kanyokly, diňe kanyokly gidýän. Yo, bir diýe haçan bolsa aýlan. Pulny ýerden tapýan adam diýip soraýan. Haçan işçi ya, o pulny ýerden tapýan, o pulny ýerden tapýan diýen, o işçi ya, diýen ya, bar işgen tapýan, bu diýen. Yo, men ya boş wagtym. Gelýän, hemen soňky döwürden 6-njy okunyp bolýar, o okunypma toğry bolsa bir ýer çyksak bolýan çağlar. Yani ondan bir yerçige gitsem, otursam, suğru talsam var, sen hayatın içinde bir Instagram'a oynayalar. Yani başka olalım görüntüm oynayalar, oynayalar, çağırlarım, Instagram açıktır, oğlum açıktır, kıyım açıktır, oğlum oynayalar. Telefonu alıp vermeli. Böyle Instagram'da kanal kadar etsene bayısıra yanlış olsun yani. Şu Instagram'da oturuyanın deyince biliyor. Kara şolatlar bilen boş vaktimiz esası men işim geleneçler, esası işim var yani şöyle satıp ekspert. Bu topur iş yerine var şoları iş kontrolü sevdasına işlerinde o işler. Bunun dincarında da o dincar çok var. İngol. Dincar. Kriz ýagdaýda kamera kızma kadynayın çatır. Kriz ýagdaýda iň gowy edip boljak zat diýen şahsiýet üçin. Munam sizi tanıyanlaryň biri sorady. Kriz ýagdaýda iň edip boljak zat şahsiýet üçin boljak zat. Sonra men düşünmedim. Qadamcı üçinmi, näme üçin? Yani kriz ýagdaýda adam bir hep çykdy. Kriz ýagdaýda işler ha. Soňar. Ha, o sabır. Ve pikirler. Tawry pikirlenmek ha. Ve gayrat etmek. Sabır, pikirlenmek. Nada расслабиться сначала, yani. Hem depressiyada adam bir gra ayrıp, uspokayivаться надо, rahatlanmak birinci bilen. Sabır etmek. Şun günlüğünden sonra akşamın gelýänini, her akşamdan sonra yeni günlüğün doğuyanını göre yetirmek. Bu kıyınçılığın başını alıp durmayanlığını düşünmek. Öz-özüne kanagat vermek, barlatlarına uğurluk. Ondan sonra näde şundan çaltyrak çıkıp bilmem, pikirini etmek. Mesele diýilýän zatdan gaçsan, hiç wagt eýinden aýrylma. Mesele üstüne varsan çödürge düşýän. Luboy zatda mesele üstüne özüňi nireden, näme sebäpden bolanmagyna girip, şo taýyn bejermek, şo taýyn düzeltmek, şo taýyn ýola salmak. Ondan sonra gaýrat etmek. Sus-supeslik hiç zat çödürge. Ağlap ýatsan, günün geçýär, hareket etsen günün geçýär, iň esasy hareket. Durma jok bolmak barýar. İlki bilen rahatlanmak, ilki bilen başga ýagdaýlar ýokdugyny düşünmek, kanagatlanmak, sabır etmek, öz-özüni koşuşturmak, rahatlanmak. Ondan soň pikir edip hareket etmek. Diňe fizik rahmet bilen diýär. Käwir kişi ay kösümdüm näme etdim, fizik rahmet bana agyr düşdi, eýtdim, ordan durmuş çykdym. Ýok. Gowy pikir edip
bu seyredende pul adamlar onun bulunma ağır zahmetten gelen o düşünün. Ağır zahmetten keyin pul adam bolýan bolsa ömrüni gumuşluk bolup yük taşap geçiren adam Bill Gates'ten Amazon, onun Steve Jobs, onun hemmetinden bay bolýar düşünün. Arkasında daşyk ýa-da piramida, bullor bolýar, bilýän piramida, burulur, şoda urdu tehnika ýok bilýän. Şolar bay bolardy. Ýöne piramida, bul bay bolanokdan faraon bay bolýar düşünün. Pul oýlap tapan bay bolýar düşünün. Esasy pikir. Pul birinji ýerde de esasy pikir. Pikir, ýani maksada görä pulan, şoňa görä hereket. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, her bir zatyn ansat ýolundadyr. Kıyımçılığa yıkıp şol diýwary sütüp maňlaýyn bilen deşip geçmekdense o taýda pencere var, gapy var, aýlan boljak, abezsiz boljak ýollardy gözlemek. Ansat ýoluny tutun diýär, her bir zatyn üçin ýani dünýä durmuşam şeýle dinde de tapawmy. Ýöne depressiýa, krizis ýagdaýynda sende bolmak ýa-da arada gaýgy bilen hereket etmeli maksat gerek. İlk rahatlanmak. Oturmaly, düşünmeli, başına durýan zat ýok. Dogry. Ölýänçe şu taýda ruhum çykyp, janyň jesetden çykýança mümkinçilik bar. Her bir zat towa hakynda şey diýýänler diýinne, towa ajal ýakandan tutýança ýa-da gün orada doğup duran bolsa, burunlaýdan gün watardan doğýança towa haksa açyk diýär. Durmuşam şeýle. Jan jesetden çykýança hemme zat umyt bar. Hemme zat hereket etken bolşomy gurrun ýok. Ýöne gahar wagty hereket etmesinden, mesela depressiýa wagty burada Onýar wagt kän gowy reşeňe doğru kabul etmesinden o şu doğru dürüst arasda kelle bilen pikirlenip bolar. Ilki bilen beýne bedene rahatlyk. Ondan soň näme edip bolýar? Mesele şu mesele nämeden turdy? Şan belli bir adamdan mi, belli bir hereketden mi? Şo ödünlü yetip meselen üstüne varıp çödüp, sonra yuvaş-yuvaşla gayrat etmek. Bağlı. Hareket ve hareket yine bir hareket. Berekete bereket. Harekete bereket bana. O gün bol taptım şunu. Berekete. Öyle iyisi de bereket. Yine bir dost olanların biri söz soraptır. Ve Edil Şutay'da meyli tağan kamerada çıkarttır. Atılmış gibi. Meyli tağan kamerada çıkarttır. Yoktan ben bundan tamam neyse var. Yarın saatat kurulacandır. Yarın saatat kurun gösterdik. Yine bir tıpır sorular sorattım. Yani men soran yerlen ba, yani mail tağan cevapları yok. Veya mail tağan kamerası küçük kalan için. Son şeyde videonam koyup bilemok. Mail tağan Instagram adresini koyarım aşağıdan. Şu tağdan eğer soranı varsa sorap dersiniz, mail tağanı giderlap dersiniz Instagram'dan. Onu görebilmek için sağ ol. Endiki videoda görüşeceğiz.